Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Sanly gözetdim gepleşiginiň nowatdagy sanyna başlaýas. Bilşiňiz ýaly biziň gepleşigimizde öňki sanlaryna san ulgamyň dürli pudoklarda berýän mümkinçilikleri barada aýdyp geçdik. Inni bolsa şu gepleşigimizde san ulgamyň logistika ulgamyna, uly ara gatnaşyk ulgamyna, ýük taşyjylyk ulgamyna berýän aýrytynyklar barada aýdyp geçeriz. Halkara sowda gatnaşyklarynyň iň möhüm ogry bu logistika ogry bolup durýar. Dünýädäki halkara sowdanyň artmagy, logistikanyň torlarynyň giňemegi öz ýany bilen belli kynçylyklar getirýär. Esasan eger ýük taşyjylyk ogry boýunça işleýän logistika karhanalarynyň her bir ýükü degişli müşteri ertip bermäne ýa-da degişli ýerden almana, ýükü izarlamana, ýüküň hal ýagdaýyny bilmäne, şeýle-de ýurtlar arasynda araçakdan geçen ýagdaýynaky resmi namalaryň dol ýagdaýda berjaý edilşi, gömrük nokatlaryna resmi namalaryň dogry seljerilşi we ýüküň açylmagyna ruhsat berilmegi ýalyk meselelerin elbetde logistika ulgamynda hyzmat berýän karhanalar üçin bir möhüm mesele bolup durýar. Bu meselelerin uly bölegini san ulgam arkaly çözmäne mümkinçilik bar. Umuman aýdamyzda ulaglaryň köplügi, ulaglaryň tirkewleriniň tapawutly bolmagy, şeýle-de sürüjiniň maglumatlary bular her wagt üýtgäp durýanlygy sebäpli muny ýekemeke izarlamak kyn bolýar. Şol sebäpli muny logistika ulgamynaky maglumatlaryň awtomatikalaşdyrylmagy elbetde bu urda hyzmat berýänleriň işini ýeňilleşdirýär we harydymyzyň gysga wagtda hiç ýeli gitmän, ziýan çekmän eltmeli nokodyna eltmegine uly ýardam berýär. San ulgamda esas zat maglumatyň dogry we çalt ýagdaýda ýerine ýetirilmegi. Logistika ulgamyna san ulgam düzülen ýagdaýynda möhüm bilmeli meseleleriň arasynda tehnologik integrasiýa bilen ulagyn we ammarlaryň özara integrasiýasyny, özara sazlaşygyny ilkinji nowatda ýola goýmaly. Ýa-ni eltilen ýük ilkinji nowat ammarlara düşürilýär. Müşterilerim ammarlardan alar ýalyk ýa-da ammarlarda garaşdyrylmaly bolýar. Resmi nama, ýani gömrük resmi namalary ýa belki resmi namalar sazlaşýança ýa-da bir ýük görnüşinden logistika modal görnüşinden ikinji modala geçen wagtyna şol aralykda wagt ýitirmez ýaly, ulogy saklap durmaz ýaly wagtlaryň ammarda ýerleşdirilýär. Şolaryň integrasiýasy, şolaryň izarlanmagy ýalyk tehnologik integrasiýa işi bar, mailnamasy bar. Şonuň näil geçişekligi bar, öňünden mailleşdiriş. Şeýle-de müşteri açelli, müşteriniň hud öz ammaryna eltip berýänçe edilmeli işler bar. Şeýle-de elbetde ýüküň eýeleriniň ýa-da sowdaň eýeleriniň ilkinji ala diýen zady iň az çykdyjyny erkedip şonu gözegçilikde saklap, ýük taşyjylygy gaty gymmat bolmaz ýaly ýagdaýda saklap, eltmegiň gözegçiligini ilkinji nowatda tutmaly bolýar. Bulam san ulgamda gözegine tutulýan ugurlaň meseleleriň biri. Umuman logistikadaky käbir yüzleşýän meseleler ýük käte çalt hereket edýär, emma belli bir ýerde ýük ýitkisi bolýar. Ýolda belki tirkewler çalçylan ýagdaýyna ýa-da ulagdan ulaga geçende, araçakdan araçaga geçende ýa-da belli bir ýerde şäherlere ýa sewitlere görä paýlanan ýagdaýyna ýüküň ýitýän ýagdaýlar bolýar. Şeýle-de ýüke garaşýan müşteriniň tövekkelçiligi, ýagny umuman ýüküň nirdedigi, nähildigi barada hiç il maglumat bolmansoň bu barada bir gumana idea bu wagt geçmeýän ýaly bolup durýar. Tehnologiýa san ulgam muny izarlamana kömek edýär. Şeýle-de bir näçe kagyz işini, ýagny resmi nama işini azaltýar. Belki gömrük nokodyna ýetmäke käbir edilmeli işler öňünden etmäne mümkinçilik döredýär. Öňünden ýüküň geljek wagtyna çaklap, şoňa görä gömrük gullugynyň işgärlerini, gömrük gullugynyň gözegçilerini şol nokada gelip barlardan iň işçen ýagdaýda geçirip ýükü araçakdan geçirip ýükü açmana ruhsat çykarylmagyna
mümkinçilik berýär. Sanlygym däl ýagdaýda sanlygymyň bolmadyk gurşagyna logistik hyzmat bilen baglanşyk çykdyjylar hasaplamak kyn bolýar. Öňünden bilip bilmeýär müşteri getirjek ýüke näçerä çykdyjyň çykjagyny sebäbi gelen harydyň özüne çykarylan çykdyjy esasyna onuň bazara beriş bahasam ütköýär. Bazarda baha ütgän ýagdaýynda da müşteriden ägirlilik bolýar ýa-da müşteriniň şonu satyn almak ukyby azalýar. Sebäbi her kim öz sermaýasynyň, öz serişdesiniň ýagdaýyna görä haryt sargaýar. Şoň üçin sanlygym öňünden bahalaryny çykdyjylar hasaplamana bir mümkinçilik berýär. Indi şol sanlygymlaşdyrma nädip logistika meselelerini çözýär? İlk bilen dürlü harytlaryň, ýagny gyzgyn saklanmaly, sowuk saklanmaly ýa-da döwülmegi mümkin harytlar ýa-da berk harytlar wagt çalt geçmegi mümkin iýmit şolaryň hersiniň saklanyş ugry bar, saklanyş usuly bar. Şol şeýle bolmagyna garamazdan sanlygymda bulary izarlamak ansatlaşýar. Ikinji bir kömek edýän zady bulam tizlik. Ýagny bir meseleni derrejek çözmäni, ýagny diýeli bir ýyladyşhanada çykarylan öndürilen pomidorlar 7 günüň içinde mysal goňşy ýurtdaky bazara ýetişdirilen ýagdaýynda şo 7 günüň içindäki bahadan satmana ýükün eýesine mümkinçilik bolýar. Şol sebäpli ony derre öňünden hasaplap, ýükler ýükläp, ugradyp, onu ýolunam izarlap şeýdip dessin ýagdaýda hereket etmeni mümkinçilik berýär. Egerde mysal diýer şol wagtynda bellenen wagtda mysal 7 günnemi, 10 günnemi näçe wagtyň içinde barıp ýetişmese, aňryk baranna haryt arzalap galmak mümkin. Olam ýyladyşhanada öndürilen pomidoryň çykarýan çykdyjysyndan has pes bolup ýitkä gidýär. Şol sebäpli sanlygym tiz ýagdaýda hasaplamana, tiz ýagdaýda logistikany tapmana, onu sazlamana we izarlap oturmana mümkinçilik berýär. Logistikada sanlygymda nämeler bolup geçýär? Increased efficiency, tygyşytlygy artdyrýar. Ilkinji nowatda improved control and transparency, gözegçiligi, ikinji bir artykmaçlygy, onu gözegçilikde saklap bolýar we maglumatlary aýan, açaçan görüp bolýar. Üçüncüsü cost reduction, ýagny amatly ýagdaýda çykdyjlary iň az ýagdaýda sazlap bolýar. Better customer service, müşterilere has gowy hyzmat berip bolýar. Ýa müşterini kanaatlandyryp bolýar. Bu sanlygymyň logistikadaky berýän artykmaçlyklaryň mümkinçilikleri. Şeýle ýagdaýlary, ýani logistikadaky kynçylyklary, ýagdaýlary göz öňüne tutup, türkmen buna sanlygym bilermenler tarapyndan işläp taýýarlanan sanlygym çözgüdi bar. Muňa Tex Express diýerler. Tex Express'te ýük ugradyjy bilen ýük gatnaşjylaryň birleşýän ulgamy. Şolary alam elbetde araçlara da mümkinçilikler ödülen. Ýagny ýük uratjaklar bilen ýük äkitjekler arasynda guramaçylyk işlerine kömek etjek. Iltiýarnamaly şol urda işleýän telekeçilerim hem birleşip biljek bir ulgamy. Tex Transport and Expedition dip ulgam. Munyň esas saýpasyndan öz berýän hyzmatlary barada maglumat bar. Bu ulgamda hasaba alınıp bolunýar. Hasaba alınandan soň ulaglaryň maglumatlaryny girizip bolýar, sürüjülenkini girizip bolýar, tirkewlenkini aýratyn girizip bolýar. We şeýle de ýük ugradylan ýagdaýynda ýük ugradyjy bilen ýük taşyjylaryň arasynda alalaşyk baglaşylandan soň ol ýüküň gidiş ugruny kartadan izarlap bolýar. Ýani ýüküň nirä ýetenligini, näçe tezlikde barýanlygyny. Bu bolsa iki müşteriniň öz arasynda dogry aýan ýagdaýda düşünşmegine, müşteri iň gowy ýagdaýda hyzmat bermegine getirýär. Şeýle de ýük ugradyjy bilen gatnaşjylar bärde chat otogy bar. Bärde chatde oturup gepleşip bilýärler, ýükü barada maglumat sorap bilýärler. Şoňa mümkinçilik dörediler.
Tex Express'te. Yurdumuzdaki logistika kompaniýalary, käbirleri ne şol hyzmatdan peýdalanýarlar. Şeýlede bu ulgam Tex Express ulgamy berýän mümkinçilikleri Tex Express sanly meýdançasy ýüküň gidiş uğurlaryny izarlamak, müşteri sargytlaryny dolandyrmak, duýduruşlar we ýagdaýlar barada maglumatlar, günnelik baha teklipleri, müşterilerin öz aralaryna chat otolar bilen aragatnaşyk kommunikasiýa we onuň daşaram emel an kömegi bilen iň tyşytly ýollary saýlama mümkinçilikleri berilen. Bu meýdançadaky ulanjylar esasan iki bölünýär. Bir uğradyjy, bir hem daşaýjy. Ýani ýükü uğradýan ýüküň eýesi bolýar. Ol ulagy gözläp tapmaly bolýar logistikada. Ýüküň eýesi hem öz baradaky maglumatlary ýerleşdirýärdi we haýsy zoglukdy, haýsy sebitdi, näçe ulagynyň badan haýsynyň boşdugyny, haýsynyň ýörejek bolup duranlygy baradaky maglumaty goýýar. İki tarapam bir-birini gözläp tapyp, bir-birine baha tekliplerini berip, ılalaşylan iň amatlysyny saýlap, öz arasynda ılalaşyp, ýükü almalyna koldan alyp gitmäne mümkinçilik döredýär. Daşaýjylar hem 3 ugur aýrylýar. Öz ulagy bolan daşaýjylar. Birinji görnüşi ýük daşaýjylaryň transport kärhanasy. Üçüncüsü bolsa logistika kärhanasy. Yani has ulug kärhanasyndan has olarak çyşyrmarak ulugamy özüne jemleýän logistika ulugamy belki multimodal bolup biler. Muňa ýazylmak üçin ilkinji nowatda biz öz ugrumyzy saýlap alýas, ýani biz ýük ugradyjy bolýasmy ýa-da ýük daşaýjy. Şonu saýlandan soň biz özümize degişli maglumatymyzy ýa mobil telefon nomerimizi ýa-da elektron poçtamyzy girýäs. Öňümizde doldurulmaly forma çykýar. Şo formany doldurandan soň, şol maglumatlar girilenden soň mobil telefonumyza SMS gelýär, tasdiklamak maksady bilen. Hasaba alynandan biziň görkezen telefon nomerimize SMS gysga belgisi gelýär. Şo taýdaky görkezlerini tasdiklama koduny biz ulgama girip, şol belginiň bize değişildigini tasdiklaýarys. Şol ýagdaýda bize ulgama agza bolmanyň mümkinçilik döredýär. Elbetde bu ýerde biz ýük ugradyjy bolup girýäsmi ýa-da ýük daşaýjy bolup girýäsmi? Şoňa görä ondan soň çykjak user interface, ýani ulanyjy ýüzü ütgeýär. Geçmeli uğurlary ilki bir hasaba alınmaly. Soň ulaglary gözlemeli, ulamdak ulaglary sargyt döretmeli, ýüküň daşaýjylygynyň izarlanmagy we eltip berilenden soň eltip berilip tasdiklanmagy. Şol uğurlar boýunça geçmeli ädimler şular, ýönekeý hasaba alyş, ulaglaryň tapylmagy, sargydyň döredilmegi, ýüküň izarlanmagy, eltip berilmegiň tasdiklanmagy, şol ädimler bolup geçýär. Ummanymyň artykmaçlyklary tezlik, awtomatikalaşdyrylmak, aýdynlyk, bahada amatlalyk, analitika mümkinçiligi, öňünden maglumat seljeriş mümkinçiligi, birleşdirilen bütöw sanlygym gurşawy, şeýlede maglumat kiber howpsuzlygy bärde bu meýdançanyň döredýän artykmaçlarynyň arasynda. Ulanylmagy yeňil, gerekli maglumat çalyp tapmak, özümizde değişli maglumatlar çalyp döretmek ve navigasiýalyk enjamlardaky navigasiýalary yeňil ýagdaýda emele getirmek. Şeýlede kompýuterlerden hem, mobil enjamlardan hem, planşetlerden hem görerýärlik yeňilleşdirilen ýüz döredilen. Şeýlede eger täzelikler bolan ýagdaýynda bu ýöreti özü duýduruşlary, täzelikleri habar edip durýar. Maglumatyň howpsuzlygy bilen baglanyşy ädimler bar, hereketleriň durnuklulygy, giriş üçin gözegçilik, maglumatyň backupy, ýagny ony aýratyn ýagdaýda saklanyp galmagy, boşmaça saklanmagy we şeýlede täze
tehnologiýalaryň ulanmagy bilen maglumatlaryň akylly ýagdaýda goranylmagy. Geljekde bu ulgam nähili hyzmatlary bermegi, aýrytynlyk bermegi meýilleşdirýär. Eltip bermek wagtyny azaltmak, müştere berilýän hyzmatyň hilini artdyrmak, ädimleri hasam awtomatlaşdyrmak we şeýle-de talaplary öňünden görüp bilmek ýalyk mümkinçiligi döretmek, ugurlary smart görnüşde, akylly görnüşde meýilleşdirmek ýalyk emel aň berjek hyzmatlary geljekde bu tehnologiýada gözüne tutulýar. Umman sowdada möhüm gymmatlyklaryň biri ynam bolup durýar we müşterileriň arasynda esasen büyük taşyjylyk bilen baglanşykly öň sanlygyndan öňkü ýagdaýlarda yüzleşýän birnäçe kynçylyklar bar. Esasen ýükün kabul edici eýesi logistika ulgamynyň wekillerine jaň edip ýükün ýagdaýyny soran ýagdaýyna dol maglumat berip bilenok sebäbi ýükün eýesiniň özem ýa-ni telefon arkaly jaň etmeli bolýar. Ol o wagt internet ýok bolsa ýa-da ýanyň sanlygy ýalyk mümkinçilikler, GPS ýalyk mümkinçilikler ýok bolsa o ýükün nerdedigini, haýsy ýurtdan geçip barýanlygyny ýa şo ýurtdyň GSM operatoryna bagly ýa-da bagly däldigini, sürüjiniň elindäki mobil telefon roaming edilen ýa-da edilmedik jaň edilende ol haýsy howa şertlerine näil ýagdaýda näil kynçylyk bilen yüzleşip duranlygyny logistika kärhananyň eýesi özüm dol bilmän soň müşteride dol maglumat ýetirip bilenokdy. Galy bersede käbir resminama işleriniň ýerine ýetirilmegi bu hukukçularyň işi bolup durýar. Hukukçular ýa gümrük bilen baglanşykly ýa-da serhetden geçenläki ulanýan resminama bilen baglanşykly işler alyp barmaly. Sürüjiniň işi bolsa ulagy we ýükü dol ýagdaýda we hiç ýyly ziýansyz ýerine ertip bermek. Şoň üçin resminamalardan dogry düşünmän bile sürüji we jaň edip soralanda da sürüjiň özüm belki käbir resminamalara düşünmän ýa gümrük nokatlaryna düşünşmezlik bolup bu ýarym maglumatam müştere ýetirilenmekde, müşteride bir guman döredip logistika kärhanasyna garşy bir ynamsyzlyk dörep bilýärdi. Käbir ýagdaýlarda bolsa üstaşyr ýükler geç gaýdanyna her ýurduň öz kanunçylygy, öz şertlerine göre gümrük işleri alınıp barylmaly bolýar. Her ýurduň öz goýan berja etmeli şertleri bolýar. Şol bökdönçlikler sebäp bilen käwat araçak nokatlaryna ýükleriň garaşmaly wagtlar bolýar. Onu ýük kabul edici müşteri bilmedik ýagdaýyna elbetde belli bir ýagdaýda hyzmatyň ýa-ni müşteri hyzmatyndaky bir nägilelige, kanaatsyzlanma getirýärdi. Häzirki ýagdaýda bu sanlyg ömürde mümkinçilikleri bilen ulagyň çykan nokadyndan gelýän nokadyna çelli hemra arkaly tehnologiýalar bilen GPS arkaly ulagyň hereketini ädim izarlamana mümkinçiligi bar. Eger diýeli ýymy togry bolsa, onuň saklanmaly derejesi bolýar. Ulagyň mysal bir ýa sowuk ýagdaýda ýa-da belli bir ýyllyk ýagdaýyna saklanmaly şertler bolýar. Ulagdaky howanyň ýyllygynyň GPS arkaly alyp oturmanda mümkinçilikler bar häzirki sanlygynda bu mümkinçilikler döredilen. Logistika ulgamynyň sanlygyma geçmegi bilen elbetde täze hünärleriň döremegi, şol orada işlejek täze bilermenleriň yüze çykmagy bilen baglanşykly täze iş ornary döreýär. Bu orada işlejek bilermenleriň bilim almaklary, şol orada okuw maslahatlaryny okuwlary geçmekleri, täze tehnologiýalary, täze torulmary, server enjamlary, beýleki kompýuter tehnologiýalarynyň dolandyryp bilen öktü hünärmenleriň täze nesline geçiştirilmegi elbetde bizim ýurdumyzyň alyp barýan esasy ugrunyň biri bolup bilýär, bilim siýasatynyň esasy ugrunyň biri bolup durýar. Häzirki wagtda bizim ýurdumyzdaky ähli ýokary okuw mekdeplerinde, orta hünär mekdeplerinde, orta mekdeplerde sanlygyma değişli döwrüň talaplaryna laýyk gelýän hünärmenleri ýetişdirmek boýunça
giňgerimli çoň işler alınıp barylýar. Ýaşlary tehnologiýa çekmek boýunça dürlü çäreler geçirilýär, dürlü olimpiadalar, bäsleşikler, hakatonlar. Bular hem bolsa biziň ýurdumyzyň geljekde şol ugrlarda, ýani sağlamlygymy ösdürmek bilen baglanyşykly ugrda hyzmat berjek ökde hünärmenleriň ýetişmegine elbetde uly goşunt goşýar. Elbetde ýurdumyz bedew wady bilen öňe barýar. Şu ýylym Garaşyz Baky tarap Türkmenistan bedew wadly Atmuradyň mekany ýylyna elbetde telekeçlerimiz hem sanlygymyň ösmegi bilen baglanyşykly ugrda bedew wady bilen öz zähmet üstünlikleri bilen öz munasyp goşuntlaryny goşýarlar, ykdysady görkezlerini artdyrmak bilen baglanyşykly. Ýurdumyzda tehnologiýalaryň soňky gazananlaryny özleşdirmek bilen baglanyşykly ähli mümkinçilikler, ähli şertler bar. Türkmen ýaşlary hem ýurdumyzyň döredýän mümkinçiliklerini Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly Gahrman serdarymyzyň döredýän mümkinçiliklerini togap edip, munasyp bilim alýarlar. Bilermenler hem elinden gelýän zähmeti gaýgarman giýjesi gündüzi şeýle tehnologiýa önümlerini, sanlygym hyzmatlaryny ýurdumyzyň ykdysadyna goşunt goşýarlar. Bize şeýle giň mümkinçilikleri döretmeýän Gahrman arkadaşymyza, arkadaşly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan işleri elmydam ruwaçlyklara beslensin.